Assalamu alaykum ekranchilar, tamamen sizlarni Turkmenistanning iqtisodiy iqtisodiyot etpeshimiz. Bilishimizda gepleşen her sanına biz yurtmada işte bir neçe iqtisodiy özgürlükler vardı, gurungatya. Bugün gepleşimizde biz studiyada däl, has tagyrdy studiyanın daşynda Ahal vilayatynyň çäginde ýerleşen ýürete bir ilaçxanada gepleşimiz ýazmak makul. Goçuňyz ýaly bu ilaçxanada bir neçe häzirki wagtda pomidor görnüşleri kilýär. Şol bilen tanışyr. Nähili ýetişdirilipdir, nähili ýeňillikler bar bu önümler üçin, näme işler etip bolýar, näçerek önüm alýarlar. Ene şolaryň ähliýetini biziň gepleşimizde häzir birlikde tomuşa ederiz. Bizden daşlaşmaň. Ekrançda bir gepleşemede telekeçim mekan kılıçlan devam edeceğiz. Mekanına görüşümüzde ýaly uly yer ortaňda täzeden bir ilaçxana, täze ýerde ömür hissat ýok ýerde. Umman nähili başladyňyz? Nähili ýeňillikler bar, nätip başlamaly? Beýleki adamlar dowrunuz gowalar ýaly. Ben bu işe 2017 ýyly girişdim. Birinji bilen yer taýlama işini geçirdim. Soň Türkmenistan Senatçylygy telekeçe birleşmegine ýylanyp olar topar edip biziň etsek işimizi, biziň meýilnamamyzy beljerdi. Soň o topardan soň vilayet häkimi, ýani Ahal vilayet häkimine ýylanyp ýörler biziň işimizi. O taýdan teljermeden geçer soň Akbuda etraf häkimligi yer bölüp bermek kararyny verdi. Näçe ýerler ýerdi? Hormat prezident kararynyň esasynda 90 ýyllyk ulanma berýärler. 90 ýyllar. Ne ilaçxana hem şekerlenýärdi birinji soru. Ilaçxana bir sada bolsa da gyzyk iş, gyzyklanmamy realite etdim. Hem soňum işläp başlagam soň köp wagtlara uranyp, hem Şumaly içki wagtlary, daşky wagtlary, ýani eksport etme mümkinçiligim dedi. Aham uzatma. Halatda gepleşim dowamında men ilaçxanada tanıştyraýyn. Boldy, has howp, bir aýlanaly göreli, has özgörnüdürler. Ha. Ne ilaçxana sizden bir adacık tapawutly görendädim. Adaty ýerlerde yerde toprakda ekilýär. Ha. Sizden bolsa bular toprakda däl. Näme tapawut bar? Hormat bizen belli şäli soňky innovatsion teknologiýalar esasynda ösürip geçirilýär. Bu şuňar görüşüňiz ýaly şuňar metal karkasdan örülýär, ýapylýar. Ähliýär. Ve adaty toprağa ekilen pomidor yetiştirilen teknologiýa. Bu şuňaly görüşüňiz ýaly kakos ağacının Näçe kakos galandylar. Galanlarından toprağın yerini ulanýar. Toprağın yerini ulanýar. Şuňaly şlangalar esasynda su we dökümler getirilýär. Ve bular özüne haşalot, daşynan ot, başga ösümlikler hiç ýyl çykanok. Kakos hem özüne şuňaly su jemläp we mineral dökümler jemläp şu görnüşler, pomidor şu görnüşlerini. Ne üçün aran bölýäňde 4 bular boş durýar. Sebäbi şu boşluğu 2 ýyl
2 yıl täze şitiller ekilýär. Onu bu koka bitti. Koko bit görmüş ha. Neçe wagtda? 1 ýyllyk, 2 ýyllyk mı? 2 yıllık. Ha, 2 ýyllyk. Awa. Şu aralykda 2 boljak şitiller, 2 ýyllyk şu ýerde kelýär. Demek pomidorumuz 1 ýyllyk. Şu 1 yıllık 11 aylık yani. 11 aylyk. Awa. Ha, 1 ay hem ýanky iş. 1 ay ha arasalap täden Indi sirlaya sereden pomidorlar hemmesinin beýikliği uzunluğu beýik. Bizim topraktaki pomidorlarımızın ähli kiçik görnüşde, ölen toprağa hat ýerede. Näme tapalar sizler? Bu aytşymýaly şu pomidor görnüşü, şu tohumlar banzitos diýip adlandyrylýar. 14 metre çenli. Beýikli 14 metre çenli. Ösýär. Abi taýaçyklar näme taýaçyklary? Şu taýaçyklar aslıç diýip adlandyrylýar. Pomidorun özü tulama agyraçyk da, şu döwülüp şu hoşular. Şu esas şaha şuna diýen ýetirmeýär. Diýen ýetirme böyle döwülmedi şeýle saklap. Näçe gram ýetdi bir pomidorun agramy? Bir pomidorun agramy 150-200 gram. 200 gram çelet. Uly görünüşinde şonça gram berýär. Doğru. Arada şeyle görýäs, her tarafta arada ýerde ýyllyk geçiriş turwalar. Şu turwalar bir näçe görünüşler üçin ulanylýar. Esasy ýyllyk. Esasy ýyllyk. Daşyndan gızgın su berilýär. Şo su aýlanyp ýyllyk içine ýyllyk galýar. Başga ulanýan turwalar. Ikinjem şoň üstünde götürjü bir enzamlar var. Onun üstünde işareler oturup pomidorlar yığınap. Hadi götürjüň zamy özümizden gözümizden görür. Şolar yığınap, bir ýere yığınap akitdiler. Doğru. Indi ýene bir berjek program. Her hili mörmejekler, yani aytdy kokobitde mörmejek ýeri nokta, doğru değil mi? Ama uçuşan mörmejekler var. Olur näme etýän? Uçuşan mörmejeklere bir de şeýle sar görnüşde lentalar var. İçinde oýlan. Sar üçin görbilersiňiz, hawa. On ýerlerde de bar ekan. Ýerlerde görkezden şu lentalara ýörüýte ýapyştyrjylar bilen, isli ýapyştyrjylar bilen baýlaşdyrylar. Ýani is bilen möjegöne çeken mörmejek. Oson olar ýapyşýady. Soň uç bilen ok. Şeýle içine arasalan. Bu aýratýan gutular bar. Aýratýan gutularyň içinde ýörüýte arlar bar. Onu işeňir arlar diýip adlandyrýar. Bir adaty arlaň arlarlaryň tapawdy. Bir dana bal bilen İşeşen o. Diňe iş etýärler, doğru? Diňe iş etýär. Tozalandyrıp tozalandyrýar da önümçülük hasy güýçli bolýar. Biram bular kän gaharlylar. Beýle arlary meselem adam işläp duran wagtda ar geldi şeýle ar çakmak bilen bolýar. Arlar bölüp diňe çakmak bilen arlan bolýar, urs bolýar, doğrudan görüşmeli. Bulanky diňe işle meşgul bolýar. İş meşgul bolýar, kändür üntleri nokta. Şoň üçin kuwatlary matdy önçüligi, matdy hasyla, matdy görnüşi. Ana ele çykdy. Ýörüýte. Men wagtman bilen çakmaýan doğrudan. Gahardan däl. Mon ekrança görşüňiz däl. Barlak gör. Adam işleýär, işen wagty meselem hereket etipdiler her hil aýdal ary geldi. Adam TV ýygydan goranýar, oly ary adatara adama jogap berjek bolýar. Emma ýanky ýyla çykaran içinde kar bolsa bulardan iş netde bu ýürüti ýetişdirilýän ary. Bu arlar hiç ýyly gaharlylar. Adaty bir hereketi päsgelçiligi togulup geçýärdi. Netijede hiç ýyly bir ziýan ýetiren. Indi näme üçin şu beýikliklerimiz var? Şu beýiklikde bolýan näme üçin aşakdy däl, ýerde däl, näme üçin ýokardy däl? Birinciden zähmet biziň jüglemi doğanymyz işlerine zähmet çekende özüne gowy şertler döredilýärdi. Şu beýiklikde işlemek antat bolýar. Adama ýygmak antat, almak antat, däme? Ýan kaýsy materialy mundan beýige gitse, onu şu kanallardan, ýani şu turwalaryň üstünde enzamlar, ýükkötürjü enzamlar bilen ýygyp bolýar. Ýani aşaky beýiklik üçin bar. Doğru, bu da oňurgaňa ziýan ýetiren. Meselem aşağı galjak egilmeli bolýar. Adam oňurga ziýan ýetdi, oňurga ziýan ýetse adam ady işläp başlaýar. Oňurga agram düşýär. Agram düşýär. Adam ýadymyýar. Başa çaýdanda. Şoň üçin ne şular ýaly, göni bil beýikligine de. Bil beýikligine niýetlenir. Bular ýokardan asyslar ýerleşdirilýän, dogry. Şuňaly ýörüýte şu ýokarda görkezme turwalary ýörüýte assylar emedilýär, getirilýär. Şu assylarda bunlar şuňaly baglanyp, baglanyp sepben gitdi. Şodur şuna asıl şeýçeli 1 metrede bir nemede gitdiler. Doğru. Indi içiniň ýyllygy näke saklaýanyz? İçiniň ýyllygy
doğal avtomatlaştırılan, yankaysmayan son teknologiyalar boyunca öndürülüp berdi, enzamlaştırılan, içinin yıllığını avtomatlar, programmalar üpçünedi. Şunun içinin yıllığı ayçımı deyali 20-25 gradus ortalığına bulunmalı. 20 gradus. Eğer asıl olsa yukarıyımız açılayan. Yukarıyımız açılayan. Yukarıyımız açılıp şunlar hava geliyor oraya. Hava alçalsa oluyor. Neticede gerek vakti yattı yani. Yukarıda hava gıdan vakti. Plastik matalar açılıyor. Onun hava ondan gıdığın olsa yürüyüp su akıyor. Su akıp gıdığınlık derecesini yetetdi. Ve ayçınmayalı hem de avtomatlaştırılan, avtomatik usulü yerine getirilir. Doğru. Ne şeyli esas sorular, esentik bir işe başlayacak olsam, yani birinci gerektiğimiz mali yağday. Doğru değil mi? Mali yağday ne ki? Bu da ornamak için. Doğraydı yani telekeçe birinci gerektiğimiz maliye gollu şeydi atlandıra elfleri. Türkmenistan devletimizde Hormat Prezidentimiz tarafından kiçi ve orta telekeçiliği gollamak siyaseti neticesinde kahraman arkadamının görüldüğün şartları aydıp tutarmak mümkünler. İlki ölen sağlık dengeli ya olmasa bunu misal hükmüne yine de kuruluşun devamına yenilikli 10 yıllık maliye krizisini alır. Onun 5 götürüm yıllık ve yıllık 5 götürüm yenilikli bolan sebepli bize ulu gollu oldu. Indi şu yıllık 5 götürüm yenilikli näil gollu oluyor? Yani şundan bir düşündürseňiz adamlar düşünür yani. Birinci ölen 2 yıl yenilik döwrü var. O dinge götürüm töle. Dinge götürüm, ten 5 götürüm kredit alan pulun hasabatın üstündeki 5 götürüm töleýän doğru değil mi? Dinge götürüm töleýän 2 ýylla. 2 ýylla. Ol ne bir işi gurnaňda, bir işi başlaňda, şo sana yük bolany. Esasy önümçüligi başlaýan da ýa-ni sewda etip başlaýan. Netijede innikin üzmek haýyňyň bolýar. Maksatymyz bir ýyla dinge gurnamak, bir ýyla satyp başlamak da. Şoň üçin 2 ýyl berilýär. Yenilikli döwrü bolýar, dinge men kardyň götürüm töleýän. Şo kardy götürümde 2 ýyldan soň şu esas nemede satış bir eksporta gidende daşyna gidende şu maliyeti işte geleni sebäpli biz beýlek karlaram ýalyp başlaýar. Satış başlanýar. Hata gidici. Şu maliye gollu esasında biz şu işleri amala aşadık. Siz hangi banktan aldınız? Biz Halk Bank Tezcik Bank'tan aldık. Ne mekana soracak sorum. Nähil görnüş pomidorlar öndürýän? Diňe bir görnüş däldir doğru da? Yok, esas görnüş şumal dolu, gyzyl, suwly, etli görnüşi, banjita görnüşi. Onu görýänsiňiz. Şolaň akly doğru da mı? Akly şu banjita görnüşi. Mundan naşary yürüýte imit tapady bilen belli olan çeri görnüşi var. Çeri görnüşi. Çeri o zaman bir näçe belgili sularina, magina, gyzyl çeri, sar çerili. Şoňa görnüşler var doğru da mı? Käberiň diňe tagam ýa-da şekil aýratyrlyklar, orada diňe belge maýdaýalar doğru da mı? Meselem erkeli belge bolupdyr. Bu mekanaşlar pomidoryň biz adaty äklimiz üçin şo bir pomidor, emma
Onun bir neçe görünüşleri var, bir neçe şekilleri var, hatta renkleri var. Eğer ki hatta renkini hem ütkötüp biliyor ödeyinde orada. Sağ renkleri hem imtili tapalım. Size çıkan sağ renk pomidor. Eğer onu da açık öyle. Şimdi yankı pomidorları nereye satacağım? Alıcılar kimler? Etat hazır içki bağları yerler. Her bir bağlar Aşgabat şehrinin velayetlerinin bağlarlarına yerler. İlat satış ediyor. Artan miktarından, artan hasılından daşyolda eksporda iyi verir. Doğru. Ulu İsrailler yerler daşyol devletlerinin musallatında Rusya, Kazakistan, Kırgızistan devletine iyi verir. Doğru. Şimdi şeyle sonra o siz daşyurtlu birlik devletlerin pomidor eksport etkenler doğru değil mi? Sizin utuşlu tarafınız neydi? Mesela önümün önüne düşen kıymeti var ha? Mesela gazınız var mı? Ne gibi utuşlarınız var? Esası ne mi? Bütün dünyada oluşalı enerji esası ullukta orada mı? Şoň üçin kımmatlı oynayan telekesilere amatly bahadan öyle. Elektrik enerjisi, su hem de bizim amatlı bahadan. Şol Daşyr devletler herinde bizimki bahadan arzan. Şoň üçin önümün ödü düşen kıymatan arlamaly. Ulu golla bere. Gahryman arkadamy kiçi we orta telekeçiler gollamak üçin yeňillikli kartlary, salyk yeňillikler mümkinçiliklerini döredýär. Şonuň üçin biz bätleşi hem ukuyup bilen. Ähli yeňillikleriň arkasynda gahryman arkadamy bu. Doğru. Şoň üçin bize ulu golla bere. Şoň esasynda da bizi ýetişdirip yerlerler. Bätleş tarapyna otuşdy. Anda şeýle bolýar, hormat prezident tarapyndan size ýer berilýär, 90 ýyllyk. Yeňillikli bank kartlar berilýär. Oň daşyndan hem arzan enerji çeşmeleri berilýär. Düşünedildi. Ene şular üçtem istendik bir tewdany önümçülük başlamak üçin esasy 3 tane şert. Ulu gollu bolýar. Ondan soň ýankylan arzan bolmagy bolsa sen önüme üçin ödüşen gymmatly aralashdy. Bu bolsa size ulu gold bolýar. Ondan näme ýanky pomidoryň görnüşlerini tanyşaly. Soň gepleşem dowam ederiz. En gyzykly ýerde ordan önüme geleli. Nähili ölümlerine de nähili görülüşlerine de bir tanşaly. Haýsy görnüş, ine has ulken. Bu pink görnüşi, pomidorun etli görnüşi. Has etli görnüşi bolýar. Ine şeýle soro pomidor satyn alanda etli almalymy, suwly almalymy? Ol isleýär. Esasy nahar şireňde, tagym şireňde onu etli görnüşi. Etli görnüşi. O, işte açar bolsa? İşte açar emeleýän onu suwly görnüşi. Ona suwly görnüşi bolýar. Ine şu nemet bilen etli görnüşi dogry mı? Bir kesip göreli, illeşlerimizde de görkezler ýaly. Etli görnüşi nähili? Şunu. Mine görşüňizler mähkemany illeşler. İçiniň eti has belki pomidorlara heredemizde. Hatyn bolmagy şeýle. Az dogry kes. Ne görşümi diýäli? Suwly görnüş has, asy esasy bölegi etekli. Inde mundan başga bu görnüşmiz gaýty görnüşdi bile? Bu banzita görnüşmi. Ha, muňa göre biraz suwken bolýar dogry. Munan bir kesip illeşlerimizde görkezeli. Has dogry düşünmek üçin. Munyň suwy muňa göre biraz azık köprak bolýar. Indi ýene bir görnüşimiz bar. Ine bu kiçik görnüşler bular. Bular näme görnüşler?
Bu näme görünüşü? Gıdık çeri görünüşü. Kızıl çeri görünüşü. Bu etli oluyor oradan bölüşüme göre. Bu esasy iştihalçılarda ve restoranlarda has giyinilýär. Yürüyüşü görünüşlüğün. Yürüyüşü görünüşlüğün biri. Eni men has kızıklandyr, ýani bu görünüş näme? Has orta şeýle heresen pomidorum diýer ýarlar. Ayratin belgili pomidor. Ayratin belgili pomidor. Munum şeýerdim ýerden haber goýýar. Görünüşü. Buna suwlurak görünüşi doğrudan. Kesip görseňiz ma'lum bolar. İçin bir kesip barlak göreli. Doğrudanam suwly, elinde akyp bar, ekrançyda görüşüňiz ýaly. İçi has suwly görünüşi. Bu da ýanky iştihalçylarda we restoranlar üçin has gerek bolýar, doğrudanmy? Turşu däller. Tagam turşu däl. Doğru. Biram ine bu iki görünüş bar. Bular görünüşler bar da aýtyp berseňiz de. Biram ayratin belgili, kiçi iştihalçylar üçin. Biram iştihalçylar üçin. Suwly görünüşi. Suwly görünüşi pomidorun doğrudanmy? Inni şu pomidorlaryň rengi bar da çykdy. Men esas hasym iýleşdirme gyzyklandyranda, näme ekrançda görüşmedi. Şu renkli pomidorumuz. Renkini özüňiz aldyňyzmy? Özüm taýlap. Başga renkini taýlap bolýarmy? Başga renkini taýlap bolýar, görüşýär, durly renkler. Şulam renkine garamadan tamam video tapapdy. Tagamy renkine garamadan doğrudanmy? Ekrançda görüşimiz ýaly. Ya doğru yetişmedik ýaly. Şeýle herhen dolu yetişmedik ýaly. İlk görse has ýüzüme ekrançda görüşimiz ýaly, has etli görünüşi bar. Oňa görä biraz suw köprak, ene şu görünüşe käsirlen soň bolsa, has suwly görünüşler şeýle hem renkini islegine görä öldürip bilýär. Islegine ähli renk isleýän bolsa, ýaşyl edetiňiz, ýaşyl, sary edetiňiz, sary, gyzym edetiň gyzymdy. Mon bu bolsa näme bolmaň eýem ösürlüğini we önünden her kili adamyň islegine görä öndürilýänliginiň alamaty. Şu gowurma berseredeli, ýa-da wagtda telekeçine mekan gyýyşdan soraly. Mekan ýa-da wagtda näçe hektar ýeriňiz bar? Şuň kunny önümçilik ýoly goýanyňyz. Bizim şuň kunny 6 hektar ýerimiz bar. Döwletnama alan. Gowurum 6 hektar. Ýöne şu ýyla çykanan şu wagtda işläp duran ýeri 2 hektar. 2 hektar ýer şu ähli görýän ýerimiz. Ekrançda görşüňiz ýaly has ýokardan ýerden tahminen 10 metre bardyr. Doğrudamy? Ene ýanky pomidorlaryň has depesine çykdyk. Ene mundan ýokary mösmeli. Doğrudamy? Has ýokary senden görünüşi 14 metre. 14 metre çellesmeli. Biram bilen ýanky görüşümizde ýokardan hawalandyrma. Hawany alşalyşyna goýdy. Ene bu bolsa ýanky ýürüýte ýapýa. Egerde günüsü bolsa, şeýle hem ýa aýtdyk, mekanaň aýdan näşe pomidorlar ýokary çekmek üçin ýürüýte asgyçlar bilen asylallygy bar edy. Ene şeýle sonra qarz aldyňyz bankdan. Şunça iş etdiňiz. Ýeni almak niýetiňiz barmy? Var. Şu ýyl bir ýeni 2 hektary ekip ölmeşdirmek niýetimiz bar. Şu ýylyň fevral aýyna guluş gurnamy kardeşlerle başlamaly. Doğru, men size diňe 2019 ýyl Türkmenistanyň rowaşlygyň watan ýylyny diňe täriýeşiňizde neki işleňizde rowaşlyk ardy ötýär, dogrymy? Onda bir aşak bir seredeliň, umuman çuňky gepleşen bilen ähli bilen tanış boldyk. Önünderini gördük, zaten görüşüňiz ýaly dogrudan hem
bankdan gardalap öz telekeçimiz, öz önümüz öldürüp, öz yurdumuzun raýatlaryna şeýlegem galy berse yurt raýatlarynyň daşar döwletler ekspertler biziň üçin ülen boýtandyrjak. Indi Türkmenistan diňe bir öz önümini öndürüp yurdun içini üpçün etmekdel. Eýtem yurdun için üpçün edip eýtem daşna hem ekspert etýän yurtlar ene mekan ýaly ene bankdan bir näçe gardalan telekeçiler bolsun, ene şol ýaly ajaýyplar halkymyza öz hyzmatlaryny ködürleýäli. Bize şungal işler yerine getirme, ömçülük ösürme, zahmet çekme, mümkünçülükler döretýän üçin hormat prezidentimize köp sağ olsun aýdýar. Hormat prezidentimizin jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Mehmançylar biz doğrudan gowanmak hakly. Biziň ýurdumyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan teşekkür üçin bu adamlar üçin, raýatlar üçin bir näçe mümkinçilikler döretildi. Bank tarapyndan berilen gary serişleriň hasabyny ýurdumdan birini işe seretdi. Bir telekeçiniň ömrü tükedi, bir telekeçiniň öndüren önümünden sahny tükedi. Bir telekeçiniň ýetişden önümünden müňlerçe raýatlara hyzmat etdi. Diňe bir biziň raýatlarymyzda eýdim, daşaryurt raýatlarynda. Muň arkasynda bolsa diňe hormatly prezidentimiň meniň ilkinji nowatda ähli adam halkym bolan diýen päken parasadyýaty. Nämektänçiler şolary ýaly hormatly prezidentiň ajaýyp parasatly sözlerimizi gepleşmege çykyp barýar. Ýene-de görüşýänçek, hoş, sag bolun.